Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov 25 martda Ministrlar Kabinetinin täze düzümini ıglan etdi. Emma hökümetin düzümünde yeketäk täze adam bar. Ol hem Berdimuhamedowyň prezident saýlanmagyndan ozal eýelen, ýagny maliýe, ykdysadyýet we bank toplumyny gözegçiligi eden vice-premier wezipesine täze bellenen Muhammed Muhammedow boldy. Mundan Azatlyň Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşmeleri Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň wezipesinden çetlestirilmegine garaşylýandygy barada maglumat beripdiler. Emma Meredow şeýlede ozalky kabinetiň ýene 8 agzasy ozalky wezipelerine gaýtadan bellenildi. 25 martda geçirilen Ministrlar Kabinetiniň mejlisinde Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Ministrlar Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekdi. Men häzir Türkmenistanyň Ministrlar Kabinetiniň düzümini tasdiklamak hakyndaky karara gol çekjek. Ministrlar Kabinetiniň düzümi Ministrlar Kabinetiniň başlygynyň 9 ornmasaryndan 17 ministrden we 20 sany pudoklaýyn dolanyş edarasynyň ýol başçysyndan ibarat. Emma bu täze hökümetdäki yeketäk ütkösük bu Berdimuhamedowyň ozal eýelen wezipesine Muhammed Muhammedowyň bellenmegi boldy. 41 ýaşly Muhammedow 2014-2017 ýyllar aralygynda maliýe ministri bolup işledi. Onun Türkiýanyň paýtagty Ankaradaky Gazi Üniversitetini tamamlandygy hem belli. Hökümetiň düzümindäki beýleki 8 vice-premier öz wezipelerini saklap galdy. Döwletiň gözegçiligindäki metbuat öňkü vice-premierleriň öz eýelen jogapkärli wezipelerine gaýtadan bellenmegini olaryň öňkü hökümetde toplan oňyn iş tejribeleri bilen düşündirdi. Öz wezipesini saklap galan ozalky resmiýetleriň ýene biri vice-premier we Daşary işleri ministri Raşid Meredow boldy. Mundan Azatlyň ýurdun Daşary işleri ministrligine ýakyn çeşmeleri Meredowyň wezipesinden gitmegine garaşylýandygy barada maglumat beripdiler. Çeşmelerimiziň sözlerine göre Serdar Berdimuhamedow Ministrlar Kabinetiniň düzümi, hususan da Daşary işleri ministri Meredowyň orduny täze birini bellemek baradaky konsultasiýalary geçen ýylyň güýzünde başlapdyr. Çeşmämiz bulary Meredow ýaly täsirli birini saklap galmak islegiň ýoklugy bilen düşündirdi. Mundan başga çeşmelerimiz Serdar Berdimuhamedowyň Daşary işleri ministri wezipesine halkara insanperwer ilmlary we Ötüş Üniversitetiniň rektory, şeýlede özüniň halipasy hasaplayan Esen Aýdogdyýewy bellemegine garaşylýandygyny aýdypdylar. Çeşmelerimiz Berdimuhamedow bilen Aýdogdyýewyň 2011-2013 ýyllar aralygynda Türkmenistanyň diplomatik wekilhanlarynda bilelikde işlän döwründe ýakyn gatnaşyklarynyň emele gelendigini belläpdiler. Sol döwür Aýdogdyýew Türkmenistanyň Şwitsariýadaky ilçisi wezipesinden başga BMG-niň Ženewadaky agentliklerinde Türkmenistanyň hemýeşilik wekili bolup hem işleýärdi. Berdimuhamedow bolsa onuň geňişçisi bolupdy. Prezident Berdimuhamedow Ministrlar Kabinetiniň anyny geçirilen mejlisinde Türkmenistany geljek 7 ýylda üstürmegiň prezident maksatnamasyny işläp taýýarlamagy tapşyrdy. Munyň bilen baglykda Türkmenistanyň Kronikasy nesiri 12 martdaky ilk prezident saýlawlarynda ýeňice yglan edilen Berdimuhamedowda saýlawlara dalas eden döwri özüniň birinji möhletinde amal etjek işleri barada plananyň bolmandygyny ünsüz çekdi. 11 fevralda ýurdu 15 ýyl dolandyran Gurbanuly Berdimuhamedowyň wezipesinden çekilmek niýetini ýaňdadyp, ýaşlara ýol bermek islegini ma'lum etmeginiň ýa-ni ýurtda ilk saýlawlar yglan edildi. Mundan soň saýlawlar gysga wagtyň içinde we gödök biýdüzgünçilikler baradaky maglumatlaryň arasynda geçirildi. Saýlawlaryň yglan edilmeginden soňky 4 hepdäniň içinde gysgaly 9 dalaskar hudurlandy. Dolandyryş resurslary hem Serdar Berdimuhamedowyň prezident saýlanmagyna gönükdirildi. Anny geçirilen mejlisde Gurbanuly Berdimuhamedowyň özü hem bardy. Ol halk maslahatynyň başlygy wezipesini saklap galsa da resmi media oňa arkadagy diýilip ýüzlendi. Ol maslahatyň dowamynda eden çykyşynda gaýtadan wezipe bellenen vice-premierleri gutlamak bilen birlikde öz oglundan 1 aprelden zähmet ruhsudyna göýberilmegini sorady. Näme bir şey ýaly menini 40 kilo ýaly ýol başy wezipede işleýär. Mesela tiyaratda meşgul bolýar. Hem şu döwürde işinem köp. Bolmagyň wagtynda men dol derejede diýjem alyp bilmedim. Şoňra da maňa 1 aprelde zähmet ruhsudyna bermegini hem haýyş bilen ýurtutýar. Prezident kakasynyň bu haýyşyny kanagatlandyrdy.
Mara vilayatynyň Mara etrawynyň peşanaly şäherçetine degişli geňeşlikleriň başlyklary we urunmasarlary Kärenç daýhanlardan pul toplaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 martda Sewitden habar berdi. Daýhanlar toplanýan pullaryň baby daýhanyň ýoluna sadaka hökmüne sorulýanyny aýdýarlar. Kärenç daýhanlaryň sözlerine görä geňeşlikleriň başlyklary we owa resmiler daýhanlar bilen ýygnak geçirip pul talaplaryny beýan edýärler. Meselen 1 hektar ýeriň bolsa 10 manat sadaka sorýarlar. 5 hektar ýeriň bolsa baby daýhanyň ýoluna 50 manat pul bermeldigini aýdýarlar diýip bir Marly daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenleriň arasyny öňden bäri nesilden nesile geçip dowam edýän halk kırımlary dürli puwdoklarda pir hasaplanýan legendar şahsiýetlere çokunulmagyny ündäýär. Halk kırımlaryna görä baby daýhan adly legendar şahs ekrançylygyň we daýhançylygyň pir hasaplanýar. Ma'lum bolan maglumatlara görä Türkmen häkimetleri ilkinji gezek halk kırımlarynyň ugur alyp daýhanlardan sadaka hökmüne pul ýygnaýarlar. Şeýle-de Kärenç daýhanlardan mejburi pul toplamak işleri dilden görkezme esasyna amala aşyrylýar. Mundan ozal Türkmen häkimetleri dürli maksatlar üçin şol sanyny obalara nasos satyn almak üçin, edara karhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, köpçülükleýin velosiped satyn almak üçin, tebigat gorumak üçin, weşlary meňdeş beýleki bahanalar bilen büdjet işgärlerinden pul ýygnaýardylar. Baby daýhan üçin sorulýan pullar Kärenç daýhanlardan nägelik töredýär. Bizim ömrümizde birinci gezek baby daýhanyň ýoluna diýip her hektar üçin 10 manatdan pul tutuldy. Geljekde Dawud peýgamberiň adyna diýip 10 manatdan pul tutsalar geňermez. Sonra häkime başlygy otowçulary, paýtaçylary, nasosçulary diýip pul toplarlar. Umuman pul bermeli adamlar köpelmesi azalanyk diýip bir Marly daýhany gurrun berdi. Türkmen halk kırımlarına göre Dawud peýgamber Türkmenleriň arasyna demiriň we ustaçylygyň piri hökmüne tanalýar. Käbir Kärenç daýhanlar başlygy ýa-da oba resmilerine sadaka hökmüne pul bermegiň deregine öz aralaryna pul çöpläp sadaka çärelerini öz aralaryna gurumlaşdyrmagy has ygtybarly hasaplaýarlar. Näme üçin biz oba başlygyna ýa-da onuň orunmasaryna her hektar ýer üçin 10 manat pul bermeli? Olar biziň pullarymyzyň hasabyna baby daýhanyň adyna jany soýup soňra Kärençler üýşürip sadaka bererlermi? Onsoň biz pul beren soň ekrançylygymyz hasyrly bolar diýen umyt bilen öýümüze gaýdy bermelim diýip daýhanlar aýdýarlar. Dünýä Türkmenistana döwlet tapşyrygyny girýän ekinleriň şol sanyny, gowuçanyň we buğdaýyň ekişine resmi derejede girişmek dabaralaryna dini wekilleri we ýaşly neslin wekilleri gatnaşýar. Olar ekrançylyk meýdanlarynyň kenaryna dini ritual ähengli çäreleri geçirýärler. Din wekilleri resmi derejede ekin ekmäge girişmek dabarasyna doga dileg edýärler. Bu çäreler döwlet ýeçiligine köpçülüklerini habar berişleri işlerine giňden görkezilýär. Marly daýhanlaryň sözlerine görä owa resmiler ýygnalýan pullary öýleriniň häkimlige tapşyrýanlyklaryny aýdýarlar. Häkim bolýan bolsalar öýleri sadaka gurnap biz ýaly daýhanlary çağırsynlar. Biz ýaly garyp adamlardan sadaka üçin pul soramasyny diýip Kärenç daýhanlar nägelik beýan edýärler. Daýhanlar onsuzam ekişe girişenlerine öýleriniň baby daýhanyň adyna sadaka berýänliklaryny aýdýarlar. Biz özümize garyp durýsak, siz häkimler we başlyklar bizden beter ýaly diýip daýhanlar aýdýar. Azatlyk radiosynyň kommentar almak üçin Marynyň etrap häkimligi bilen habarlaşmak synanşygy başa barmady. Türkmenistana 2018-nji ýylda oba hojalyk puwdugy boýunça kabul edilen reformalara garamazdan ýere ýeçiligi döwletiň berk gödägçiligine galýar. Tinçler ýurtda oba hojalyk işleriniň guramaçylygynyň netijesizdigini aýdýarlar. Türkmenistana nowatdaky resmi gowuçy ekiş mewsimi 23 martda başlady. Türkmenistanda koronavirus aladalary bilen bagly girdilen käbir çäklendirmeler gowsudylyp başlandy. Sol bir wagtda raýatlaryň tebitary hereketine we regionlardaky uly bazarlaryň isine girdilen gadagynçylyklar henizem taklanyp galýar. Lebapda karantin çäklendirmeleri gowşadylýar. Türkmenawatda eýem ähli kafeler we garwanysxanalar öz işine başlady. Egneşik dukanlar hem açyldy. Geçen dinç günleriniň dowamyny şäheriň ona olay toy kafesine dawaralar geçirildi. Olarlar ýaly polisiýa gelip olary dargatjak bolmady. Diýip atlandyrylmasalygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri 28 martda habarçymyza gurrun berdi. Ol ýurdun Gündoğur vilayatynyň dolandyrys merkezinde maska rejimine hem gödägçiligiň gowşadylandygyny aýtdy. Inni polisiýa köçelerde maskasyz ýa-da örtügi aşak düşürülen adamlara hem azar bermeýär, jerime ýazmaýar. Netijede bu günler köçelerde we ulaglarda maskasyz adamlary has köp görse bolýar. Diýip söhbetdeşimiz belledi.
Pandemiýanyň dowamında ýurdun çağında koronawirusyň iki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaby alınmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri Covid çäklendirmeleriniň gowşudylyp başlanandygy barada hem ilata maglumat bermediler. Bu boýunça Azatlyň türkmen resmiýetlerinden sol tanda ýurdun saglyk ministrliginden hem gosmaçy maglumat almak dinançyklary netije bermedi. Bu aralykda Azatlyň habarçylary ýurtda tebitleriň arasyndaky hereket çäklendirmeleriniň henizim taklanyp galýandygyny aýdarlar. Lewapdan Aşgabatda ozurlyk tertipde aşmaly. Ýagny vilayatyň keseleriň öňüne alyş we olara garşy göreş gullugynyň ýörüýte güwannama almaly. Munyň üçin vilayatyň beýleki etraplarynyň adamlar bir näçe gün öňünden Türkmenabada gelip nowbata ýazylýarlar. Edaranyň öňe her gün güwannama aljak bolýan adamlardan doly. Dip bu ýagdaýlary saýat bolan yerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Ol sebitde restoranda kafeleriň açylmagy bilen uly bazarlaryň henizem ýapyk saklanýandygyny sözüne guşdy. Çärje etrafynyň gün ortasyndaky ak bazar karantin sebäpli ýapylanan bäri entegem açylmady. Bu sebäpli esasan mallaryny ýa-da uluglaryny satmak isleýänler kösenýär. Muňa çykalygy hökmüni ýekşen bugün onlarça söwdegar Mera Türkmenabad uly ýolunyň uğruna emeli bazar esaslandyryp uluglaryny şol ýere çykardylar. Ýol polisiýasy ilk olar dargatjak bolsa da söwdegarlaryň boyun gaçyrmagyndan soň bu meýilden el çekdi. Dip söhbetimiz belledi. Mundan ozal Azatlyň çeşmeleri 10-njy martda geçirilen ilk prezidentlik saýlawlaryna gabat we Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagyndan soň käbir çäklendirmeleriň gowşudylmagynyň gözüňde tutulýandygyny aýdypdylar. Olar häkimetleriň muny Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagy bilen hamaly günümel baglanşygynyň bardygyny görkezmek maksady bilen amal edýändiklerini hem nyktapdylar. Ýokarda hem belleşimiz ýaly. Türkmenistan 2020-nji ýylda pandemiýa başlanaly bäri ýurtda Covid-19-nyň ýeki ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny öňe sürýär. Emma ýurtdan syzyp çykan maglumatlarda virusa ýoluganlaryň we ondan helak bolanlaryň hem köpdigi bellenilýär.